Salam eziz vatandaşlar. Benim bugün video çekmemin amacı benim güzel Çarjolum hakkında. Bizlerin Çarjolun yani aslında bütün Türkmenistan'ın klimatı değişti de ama Çarjolunki daha farklı değişti. Ee, de her her öyə zvon edəndə ənə bəçilərim ənə her gün çan göz açar tek bolmaydı dedi. Şu benim oturup oylandım, e, düşündüm. Bu sebep nime üçün? Nime üçün bu sebep? Son karara geldim. Mesela 90. yıldan önkü doğularlar bilər bu zadı. Bizlerin vokzalımız, Çarjol vokzalı Niyazov köçe. Yerdə nime bardı? Gorodskoy park. Gorodskoy park, şu Niyazov köçe. Splashnoy gök ağaçlar. Hem bir ağaçlık saya gündüz günleri, yaz günleri aslında gündüz günleri prosta şöyle çıkıp aylanasın geletdi. Nime üçün de salkın bolatdı. Sonra Drujba parkın içi. Son Komsomolski bardı. Köne Cilibanisa. Hazır onu bozdulardan tarafı meçit kurdular. Şu taraflar hem yer yeşillik göm göktü. Şuları kesip yolka ektiler. В общем, горты takır takır edip koydular. E şundan кажется hazır köp munakan çölün çaňy şamal, şamal bolup yani göz açar tek bolmaydı dedi. Şu şu sebepten de göremem ben. Şu hemme yeşillikleri ayırıp e, güzel Türkmenistan'ımı, güzel Çarjov'umu yani yeşilliklerini ayırıp klimatını bozdular. Şunu indi tazaldandan bir yeşillik ekip ağaçlar, meyve ağaçlar köprak köprak işte bu halkın bakın şöyle krasiv yerler hem yer ağaç yazın berler salkın boladı. Bizlerinki hem tagıştı ama ayırıp taşladılar yolka ikemizde. Krasiv edemizde beter bozup koydular bizlerin güzel çarjolumu. Neyse şu şimdi ben size 8 yaşında yani beçe vaxtım bir bir zat yaşadım. Şunu aytıp verin. Şu beçelikten aklımda kalan şu zat. Ben 8 yaşımda Özbekistan'a gittik karındaşlarımız yanına. Kaşkaderya'nın kitap diyen şehri var. Belki bilerler, biler bir de Özbekistan'da karındaşım olanlar. Şöyle gittik. Şu şehir, şu Gordon'da yürüyen vaxtımız hemme yeri meyve ağaç. Vişnya, çireşnya, erik, alma, hemme zat var ve halkın gözü dok. Halkın gözü dok. Hiç kim almadı. Ben şu vakti gidip halvaça aklımda kalan şu şu panyetsə mənim kəlləmdə kalan şu bizlərdə mesela beçələrimiz mənəm beçə vaxtlarımız bir ağaçlıqda qord döysən son bir ağaçda bir ərik mi dovça gör, görülsə riski barıb alıp yeyib e, nimə etdik. Aa, yok bunlarda duran şimdi almalar kıpkızıl kıpkızıl almalar, vişnya, çireşnyalar. Son sadik e, ha, karındaşımızın kızı sadikte işlikti. Son ben sadiği alıp gitti yanında iş, e, işe. Yani sadikte işle bir an e, sadiğin içi meyve ağaçtan dolu. E, bir tane beçe o ağaça varıp yapışıp koparıp yemidi. E, bir de также hemme yerde ağaçlarda. Indi az bir de mən karotman biləm yok vardır. Görən yerlərim köp Türkiye'de yaşadı onlar, işli onlar bilədir. Apelsin ağaçlar, mandarin, apelsin ağaçlar. Hiç kim almıydı. Hiç kim oğurlamıydı, almıydı yani. Şu bizlərdə şu ağaçları, köp ağaçları ayırdılar, e, kopardılar. Şu yolkaların ornuna şu meyve ağaçları eken bolsa halkın gözü dok bolatdı. O mənim fikrim. Halkın gözü dok bolatdı. Hiç kiməm yani böyle kolxozda yaşayanlar bilər belki. Hiç kiməm oğurluq etməzdi. Həmənin gözünün önündə dursa mən də Mənim fikrim. Şunu aytmaq istedim. Sağ olun əziz vatandaşlar.